Qaysi bir adamini Hudaý gumrah etjek bolsa, ýoldan çykarjak bolsa, bedbaht etjek bolsa, onuň ýüregini daraldyr. Oň ýüregine bir dar gursaklyk berer. Göýe asmana çykdy diýlenne, men näjere çykaýyn diýip, oňurup bolar ýalyk zat diýip, etiraz edip ýüregi darlyşy alyp daralar diýipdir. Inni bir oýlan şeýliň göreýliň, hidayette bolan firqadamy, ýa zalalatda bolan firqadamy. Bismillahirrahmanirrahim. Hormatly mu'min we musulman doglar, ustady muhterem Al-Haç Abdurrahman Ahundi teňitanyň 4 naw hidayetini açyklap, şerh sadr berilen insanlar alamatyny beýan etmegine aýdan gurunlaryny 87-nji şumarada 35 dagyga we 3 saniýanyň muddatyna dikkatiňizi ödürleýäris. Bu gurun 1372-nji hijri şemsi ýylynyň Ordubeheşt aýynyň 14-nji güni Akkala şäherine ýerine ýetirildi. Dinleýin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve min seyyiâti a'mâlina. Men yehdihillahu felâ mudille leh ve men yudlil felâ hâdiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Hormatly aziz jewanlar we musulman doganlar, Taňry tebarek we taala biziň üstümize bir kitap indiripdir. Qur'an-ı Mecid adyna. Şol kitap bir mugaddes kitap. Baştan ayağa 114 bölüm bolýar. Her bölümniň adyna sure diýip aýdylýar. Şoň enki deslapky sureti Sure-i Fatiha. Hamd sureti, Elhamd sureti diýerler. Oňa binaen faqat şu Sure-i Hamdyň birje aýatyny size teşrih edip berjek. Elhamd suresi baştan ayağa 7 ayet bolýar. Şoň 5-nji aýaty şu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İhdinas sıratal mustaqim. Ben bu aýtjak gurrunlem wagt diýsende boljak, ders diýsende boljak. Şonu size elhamdülillah hemmeňiz basawat, rawşan fikir, ilimli, malumatly adamlar. Oňa binaen bu aýdyljak gurrunlary bu onwany tedris siziň üçin aýdýan. Şu Sure-i Hamdyň 5-nji aýaty İhdinas sıratal mustaqim. Şunun manasy: ey bar Hudaýa, sen bize doğru ýoly kökez, doğru ýoly bize salgy ber diýen manada. Şu aýatyň ewinde muqaddar var. Hudaý tebarek we taala diýär: "Qulu ihdinas sıratal mustaqim." Şonu Allah'ın kelami, Allah tebarek ve taala bendelerine, musulmanlara diýär: "Ey bendelem, siz
ihdines sıratel mustakim diyen duanı edin. Şu haişti siz menden dilen diye. İnni geleyli ihdina diydik ne mi diydik? Hidayet. Bize hidayet verdiydik. 4 türlü hidayet var. Hidayetin avvalki nev'i hidayeti ilhami. Huday Tebarek ve Teala bendesinin yüreğine bir tariqi feyz bir manayı taşlaya şol mana bilen ol adam doğru yola karşı gönüye doğru zati irade ediyor, doğru faaliyeti ihtiyar ediyor. Hidayeti ilhami insanına da var, hayvanına da var. Hatta onun dakiyatan oğlancık Huday Tebarek ve Teala şuna ilham ediyor. Ki özünü bildiriyor ağaçlığını oğlan çığırıp ağlaya ilham bana diyorlar hidayeti ilhami. Huday Tebarek ve Teala şol hidayeti ilhami bulmasa şol oğlun ağaç ölmedi. Onun için şu hidayet her bir insana da var, her bir hayvanına da var. Hidayetin ikinci novuna hidayeti havas diyorlar. Havas diyorları Huday Tebarek ve Teala insanın bedenine, gözüne görüşlük, kulağına eşkirlik, diline guyalık, tamami bedenine hassasiyet niru beriptir. Şonla Huday Tebarek ve Teala hemişe berip duruyor. Eğer Huday Tebarek ve Teala hidayet-i havasi bir lahza adamının vücudundan ayırsa insanın gözüne hemişe görüşlüğü Huday beripti. Şol hidayet-i havas ayıran vaktinde gözünün önündeki adı görmeni şukura yıkılıyor, ya maşin marıp tire vuruyor, ya hattadan çıkıyor, tesadüfleri oluyor. Şu ne sebepli? Huday Tebarek ve Teala şu hidayet-i havası ketellik sebepli. Bes insanın ve hayvanın Huday Tebarek ve Teala tarafından hidayeti bulmasa, hidayeti ilham ya hidayeti havas bulmasa hatmen helaketke yetişiyor. Böyle ilhamın galatını hidayeti havas ayırıyor. Bir vaatlar insanın yüreğine her bir zatlar düşüyor. Mesela bir adam görmedik adamı falan şekilde falan cürü kıyafada mukadip hayal ediyor. Son göz görün vaktinde olay diyen hayali ol yüreğine düşüyen zadiyalık değil. Bes yüreğe düşüyen zatların hemmeciği sevap değil, yani tahallufi bulmayan cüret değil. Etmen tahallufi mümkün. Şol hidayet-i ilhamın galatını hidayet-i havas çıkarıyor. Hidayet-i havasında hemmeciği hatasız mukadimeller, gözün görüyen zadi, kulağın eşdiyen zadi, etmen şol cüredir, şonun maslahat mukadip yadına gelmeli. Mesela düz meydanına ya ısıvatlarda esfaldın yüzünden bariyan vaktinde takriben 1 kilometre evinden su yağlak navur bağlap bir zat görünüyor. Hidayet-i havas şuna teşhis veriyor şu su diye, derya diye. Veli on hatasını 3. hidayet ayırıyor. Bes onun için
Hudaý Tebarek ve Teala'nın hidayete havas bolmasa, çi heywan, çi insan necat tapabilmeye, doğru işlek edebilmeye. Hatta bir neçe heyvanlardan Hudaý Tebarek ve Teala hidayete havasdan ayırıyor. Havas diyenimiz gözün görmegi, kulağın eşitmegi, burnun is bilmegi, dilin acı tüyüce teşhis vermegine aydılıyor. Mesela heyvanlarda havası şamme var. İshab öz yüzünü tanıyıp biliyor. Hudaý Tebarek ve Teala onun şammesine, yani is bilen burnuna bir niru veriyor. Şol niru bilen biliyor, öz yüzünü beyleki zatlardan teşhis veriyor. Öz tanasını ishab özüne yakînlattırıp süt veriyor. Kâ vaktlar Hudaý Tebarek ve Teala hidayete havasını heyvanın ayıran vaktında şol heyvan tanıyıp bilmeye, şonun burnu teşhis verip bilmeye iyisine, öz yüzdüğüne, onun için onu depiye, kapıya, şahlaya getirmeye yanına. Bes insana da hidayete havas gerek, heyvana da hidayete havas gerek. İhdina sıratel mustakîma deyip Hudaý Tebarek ve Teala bize destur veriyor. Ey bennelim, siz menden dilen, hidayeti ilham da dilen, hidayete havas da dilen. Hudaýyň hidayeti bolmasa, emmecik adam zalalette bolýar. Ondan sonra üçüncü hidayet, hidayeti akıl. Eğer insanına Hudaý Teala hidayeti aklı vermese, fakat hidayete havas bilen gitmeli olsa, yana aytdım, havas diýerleriniň hata ediyen zatları ken, köp zatlarda havas hata ediyor. Mesela bir tamın kölgesini gözün görüyor, hiç vakitte şol kölge aylanyandır, kozganyandır deyip teşhis vermiyor. Ya suwun içinde tikilip duran ağaç, şonu gözün egri kökediyor. Veli, akıl şol havasın hatasını açıyor. Yani havas yalnarıyamış oğuyor. Kölge aylanınak diyeni iştiba burada, kölgen aylanını akıl bildiriyor. Şun bir vaatlar tamın aşağı yüzünde, bir vaatlar gayrı yüzünde, bir vaat yok ortana geçiyor. Ya ağaç olsa barıp soğuruk göründe gönce ağaç kıyışık demiş. Şunun yalak havasın yalnarıyan zatları kan, ya göz var ya mesela ol düz meydanında bir noğur koku diye, barıp görsen hiç tat yok. Fakat telatime havadan birigen havaları göz su edip koku ediptir. Onun için havasının hatasını açmak için hidayete akıl gerek oluyor. İnsanın necatına tenha akılla kafi değil. İnsanın necatına dördüncü hidayet gerek. O da hidayeti din. Aklın derk etmeyen zadını, aklın teşhis verip başaramayan zadını din derk ediyor. Din biliyor. Akıl kân zatlarda yetişmen galiye bir tuvur zatlara. Şonuna dine mütevessil olmalı. Dinden destur almalı. Şonuna sen hidayete düşecek. وَمَنْ يَغْتَسِمْ بِاللّٰهِ fakat hudiye ila sıratın mustakim. Kim Hudaýyň dinine gaçypsa, akıllyň yetişmedik zadynna, akıllyň fahmetmedik zadynna Hudaýyň dinine gelse, Hudaýyň dini ona hidayet ediyor. İnne hâzel Kur'an yahdi lilleti hiye akvam. Tahkik şu Kur'an, şu Hudaýyň bize indiren dini, şu doğru yolu kok eder diye. Onun için hiç vakitte insan ediyen işlerinin hemmesine
akıl tenha akıl bilen yola gidecek bolmaly däl. Hökmen akla mütevessir olum. Aklyna sygan zady kabul edip, aklyna sygmadyk zady äpberiyen bolmaly däl. Kän zatlar badyr akıl kabul etmeýän. Bizim pişwamyz Hazreti Ebu Hanife rahmetullahi aleyhine öz zamanına sahib-i ray, ashab-ı ray deyip töhmet edipdirler. Ve Ebu Hanife hemme wagtda öz aklı bilen işleýär, fakat aklı bilen fetva berýär, şeriat bilen, din bilen işi yok deyipdirler. Hatta Hazreti Ali'nin atığı İmam-ı Zeynel Abidini tahrik edipdirler. Ebu Hanife diyen bir kişi döredi. Fakat aklı bilen fetva berýär. Sen baban hadisi bilen, şeriatı bilen işi yok deyip. Şonna İmam-ı Zeynel Abidin Hazreti İmam Azam'ın yanına gelýär. Ve aydiya ey imam, sen näme deyip men babamın hadisi bilen amel etmeyen, ben babamın getiren şeriatı bilen fetva vermeyen, aklına tabi bolyan deyip aydan wagtynda Hazreti İmam Azam cevap berýär. Ya İmam-ı Zeynel Abidin, ben senden 3 daha soracak diye. Sen şoň cevabını ayt. Ondan sonra senden sorasam şeriatın buyruklarına namaz da var, arada da var. Şimdi namaz güçlü buyruk mu ya arada güçlü buyruk mu diye. İmam-ı Zeynel Abidin cevap berýär. Namaz güçlü buyruk diye. O zaman Ebu Hanife aydiya. Men sen baban hadisi bilen amel ediyen bolmasaydım, şeriata pabent bolmasadım, fakat aklım bilen fetva veriyen bolsadım, men fetva verirdim. Bir zenana görüm gören wagtynda namaz okuýmaly, ruda da tutmaly. Son görüme ayrılandan sonra rudasyny kaza etmeli, namazyny kaza etmeli däl. Eger aklym bilen fetwa berýän bolsam, şun namaz güýçli, namazy kaza etsin, rudany kaza etmeli däl diýerdim. Biz akla ýol ýok, fakat dine mütewessil bolup, şeriatyň desturuna mütewessil bolup, senin baban hadisine mütewessil bolup, şol namazyny kaza etmek gerek däl, rudany kaza etmeli diýdim diye. Yine soruya ey İmam Zeynel Abidin, sen bana ait erkadam eciz mi, hatın eciz mi? Onunla ol cevap berýär, hatın eciz diye. O zaman Ebu Hanife aydiya, eger men aklım bilen fetva berýän bolsadım, bir adam ölen wagtynda iýdinde oğulla galýa, gyýzy da galýa. Şoň mal terk edilen wagtynda erkek oglan bir säm alýa, gyýyz 2 säm alýa. Men fakat şu hökümni şeriata mütevessil bolup, Peygamberiň hadisine mütevessil bolup aýtdym. Eger aklym bilen aýdýan bolsam, gyýyz 2 barabar almaly. Erkek oglan bir säm almaly diýerdim. Şun gyýyz eciz, hikmet, felsefe şeýle tagadaýy diýe. Eciziň hakykän bolmaly. Qawi adamynyň haky nisbetli eciz az da bolsa bolýar. Weli akla ýol ýok. Fakat şeriatyň aýdan ne edip, erkek oglan 2 säm alýar, gyýyz 1 säm alýar diýdim diýe. Ýene Ebu Hanife soruya ey İmam Zeynel Abidin, insanyň sebileyinden çykýan, meniyle çykýar, bewulle çykýar. Aya şu haramlykda, nejislikde meni beter güýçlümi ya bewul beter güýçlümi? İmam Zeynel Abidin aýdýar, bewul beter nejis diýär. Bewul diýenimiz sidik. Bewulun necaseti güýçli,
nutfan necatatından. Şon nutfani bazı mezhepler pek diýdi ya. Peygamberler de şon nutfadan vücuda gelesen, peygamberler pek beşerler, şo pek beşerlerin de asli nutfa bolansan, nutfa tahir, nutfa pek diýip aýdýar. Weli bewlün hakkında müştehitler bil ittifak necis. Şunna men aklım bilen fetva berýän bolsam, insandan bewil çıkan wagtynda gusletmeli. Meni çıkan wagtynda gusletme gerek däl diýerdim. Şeriata pabend bolansam, şeriata mütewessir bolansam, bewil çıkan wagtynda gusletmek gerekke, nutfa çıksa gusletmeli diýdim. Inha men akla yol veremem. Aklı için yol yok. Fakat şeriata yavşayan, dine yavşayan diye. Onun için insan necat tapacak bolsa, aklı bilen gitmeli değil, şeriat bilen gitmeli, din bilen gitmeli. Şeriatın emirleri iki cüre var ya. Bir neçe emirler var ya, emru taakkuli, bir neçe emir var ya, emru taabbudi. Emru taakkuli diyenine, şo buyurýan buyruklarına akıl on felsefesini derk edip bilýär bazı felsefelerini. Mesela şeriat buyruğu diye ruğda tut diýip, şeriat buyruğu diye zekat ber diýip. Ruğda tutmaň bir felsefesi kahrın nefs. İnsanın kuldur nefsi, mutemerrit nefsi ruğda tutmaktan ecizliğe hammal bolýar. Şo nefsi basmadan şuri Hudaý ruğdanı buyruq edipdir. Ya zekatta felsefeşi mustezeflerden şuri, garib adam, miskin fakirlere kömek bolsun diýip buyruq edýär. Bir emrin taakkuli bu buyruklar. Emma bir neçe buyruklar var, ol taakkulide taabbudi. Hudaý buyrukdur, çeşme etaat diýip etmeli bolýar. Onun felsefesini akıl derk edip bilmeýär. Mesela Kur'an-ı Kerim'de ribanı haram ediyor. Riba diýerleri 10 tümenni 11 tümene vermekle riba diye. Riba yemhakullahu riba ve yurbis sadakat. Şücre pul muamele edip 10 tümenni 11 tümene verip almakla Kur'an haram ediyor. Şoň adyna riba diýerler. Şu wagtda dille nuzul diýip aýdýarlar. Şonu haram edipdir. Şöjüre bir zadyny pulun üstüne kan pulunu muamele etmeklik ol bereket ayırır, malyna nuksan yetirer diýer. Ve yurbis sadakat. Emme malyňdan sadaka bersen, zekat bersen, malyny fisebillah harc etsen ol malyny östürer diýer. Ne akıl bilen gözlesen şu hükümleri. Akıl näme diýer? Yok. 10 tümeni 11 tümene versen pulun köpeliye diye. 10 tümenden 1 tümene ayırıp sadaka versen, uçur versen baadaliye diye. Aklın gözü bilen gözlesen sadaka malına adal diye. Süytorluk malını köpel diye. Emme hidayeti din bilen gözlesen Hudaý näme diye. Nüzul alsan, haram iş etsen malın kemeler diye. Fisebillah harc etsen, Hudaýyň ýoluna sarf etsen, malyňdy köpeler diýer. Bezzatyna akıl derk edip bilmeýär. Oňda felsefesi ba, weli akıl derk edip bilmeýär. Onuň üçin insanyň nejatyna din gerek. Eger insanyň nejatyna din bolmasa, fakat akıl bilen özü nejat tapjak bolsa, Hudaý Taala peýgamberleri iyi berip görmezdi. Hudaý Taala asmandan näçe kitaplar indirmezdi. Şuna ihtiyacı yok. Her beşerde özüne miktar akıl var, akıllı işledip yolu düşamal bolardy. Yok. Onun için insanın aklı hiç tadı yetmedi. Bombese varıp duruya, duran vaktinde fakat dine mütevessil olmalı. Din aklın hatasını çıkarıyor. İlhamın hatasını havas ayırşıyalı. Havasın hatasını akıl çıkarşıyalı. Aklın hatasını din çıkarıyor.
Onun için insanın necati fakat dinnedir. O cihetten aziz cemaatler bir ayeti size aytacak bolýan. Hudaý tebarek ve taala bize de sureti ihdinas sıratal mustakim deyip, ey bendelem günne 32 yola siz ihdinas sıratal mustakim diyden aydın diye. Şun 5 vakit namazın 32 rekatları var. Her rekatta da alham okulya. Her alhamda da taharet kılıp, içindaşını paklep, paklı vaatlar giyip, arasına namazın üstünde durup, Hudaýyň öýüne kıbla bakıp, elini kavuşurup, nihayet ta'zim bilen ihdinas sıratal mustakim. Hudaýa bizi sen doğru yola hidayet et. Bizim yüreğimize düşen ilhamatlarda hidayet et. Bizim havaslarımızda hidayet et. Bizim aklımızda hidayet et. Bizim dinimizde bize hidayet et. İnha şu hidayeti dilen deyip aydiye Hudaý Taala. Şunu giyce ha günniz dilep Hudaýdan hidayet et deyip dursan sen adaşmarsın. Hudaý tebarek ve taala bir kılıkma doğruca bennesinin kılığının tersi. Hudaý tebarek ve taalanyň kılığı şu. Hudaý dilemesen kahar gelýär. Bennesi özünden bir zat dilenine kahar gelýär. Benneden bir zat ber diýsen, bir zat maňa kömek et diýsen, o zatyň maňa üçin ber diýsen kahar gelýär. Şun benne aciz, bennen zady ýok berer ýaly. Bazadyn berse de kemelip barýar. Özüne zäf bolýar. Emma Hudaý gani, Hudaý berenden kemelmeýär. Hudaý bermeklige aciz däl. Onun üçin Hudaýyň şäni bermek. Bermek bolansaň Hudaý tebarek we taala bennesine destur edýär. Ud'uni estecib lekum. Ey bennem, siz menden dilen, men size dileňizi bereýin diýär. Hudaý tebarek we taala şu sure-i Fatihada 5-nji aýatynyň tewessül bilen bize destur berýär. İhdinas sıratal mustakim. Ey bennem, sen menden dile, meni sırat-ı mustakime hidayet et deyip. Aklımı da hidayet et, havasımı da hidayet et, dinimi de hidayet et, meni doğru yoldan ayırma deyip dile. Yine de varıp, nihayet eşref ağdan olan yüzünü yere sürtüp, Subhan Rabbiyel A'la, ayıbın akısından pek bolan Hudaý deyip, Hudaýa secde edip, nihayet temelluk bilen yıkılandan sonra yine galıp elin kavuşurup ihdinas sıratal mustakim. Bes gün nogor bilen gün matarın arasında 4 kere ihdinas sıratal mustakim deyip Hudaýa yalvarmaly edipdir. Günahından sonra täkin näçeliş ikaralykda 10 kere Hudaýdan ihdinas sıratal mustakim deyip dilemeli edipdir. Bes ikinni wagtynda mınna 4 kere Hudaýa yalvaryp ihdinas sıratal mustakim deyip dilemeli edipdir. Gün yaşan wagtynda 5 kere ihdinas sıratal mustakim deyip dilemeli. İnhaqyda şamak gaýyp bolandan sonra 9 ýola Hudaýa yalvaryp ihdinas sıratal mustakim deyip dilemeli. Sefe-i Fatiha fagat özüň ejizliğini ihsas edip Hudaýa yalvaryp güne 32 ýola ya Rabbi Hudaý bize hidayet ber diýmeli. Bize bahşeşet hidayet-i ilhamni, bize bahşeşet hidayet-i havasni, bize bahşeşet hidayet-i akılni, bize bahşeşet hidayet-i dinni. Inni şu hidayetin mugabiline delalet diýip at berýärler. Hidayet diýeni doğru ýola düşmek, zalalet diýeni adaşmak. Kur'an awwaldan ahira adamları 2 bölýär. Bir bölügine hadi diýär.
doğru yoldaki adamlar. Bir bölüğüne zalliye adaşan adamlar. Veleddallin alhamda ink ahirinden aydılyan kelime adaşan fırkalardan ibaret. Yol yitiren fırkalardan ibaret. Gumrah olan beşerlerden ibaret. Ehdena sıratel mustakim diyeni bizi doğru yola sallayan adamlar doğru yoldan ibaret. Hudaýyň süýen bendelerinden ibaret. Cenneti boljak adamlardan ibaret. Inni şidade bir ayette Hudaý tebarek ve taala aýdýar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Femen yuridillahu en yehdiyehu yeşrah sadrahu lil-İslam. Haýsy bir adamny Hudaý tebarek ve taala hidayete salmagyny irade etse, şoň üçin şerh sadr berer diýipdir. Şoň ýüregini açar diýipdir. Ve men yurid en yuzillahu yec'al sadrahu ضيقا haracan kennema yessa'du fis-sema. Gaýsy bir adamyny Hudaý gumrah etjek bolsa, ýoldan çykarjak bolsa, betbaht etjek bolsa, onuň ýüregini daraldyr. Oň ýüregine bir dar gursakluk berer. Göýe asmana çykdy ilenne men näjere çykaýyn diýip oňurup bolar ýalyk zat diýip etiraz edip ýüregi daralýar, daralar diýipdir. Biz inha Hudaý tebarek ve taala bize şikep bilen bizim hemmemizi saylap berdi. İnsan hidayet etjek de bolsa Hudaý dogry ýola saljak bolsa şoňa berýän alamaty şoň ýüregine açjak, şoň ýüregine bir nur taşlajak, şoňa diýerler şerh sadr. Emma Hudaý gumrah etjek bolsa ona berýän alamaty näme? Zeyq sadr. Şerh sadrym tersi zeyq sadr. Yani dar gursakluk. Inni biz aziz cemaatlar oýlan şeýliň göreýliň. Biz hidayette bolan firqadamy ya zalalatda bolan firqadamy. Hidayette bolup bolan firqa oň bir alamaty bar. Zalalatda bolan firqaň bir alamaty bar. Peygamber aleyhisselamdan sorapdyrlar. Ya Resulallah, Hudaý taala şol ayette aýtdy. Haýsy bir bennesini söýse, şoňa şerh sadr berer diýdi. Haýsy bir bennesini gumrah etjek bolsa, oňa zeyq sadr berer, ýüreginde darallar diýdi. Şerh sadr näme? Zeyq sadr näme? Şoň alamaty näme? Peygamber aleyhissalatu vesselam şonun cewabyny aýtdy. Şerh sadr diýerler şu. Et-tecafi an daril gurur vel-inabet ila daril hulud. İki dar var. Birini daril gurur diýerler, biri daril hulud diýerler. Daril gurur şu dünya, daril hulud da ahiret. Şerh sadr bolan adam dünýäden sawyer, beşler temayili ahirete garşyn bolar. Şeýle bolsa şerh sadr şol adamda boldugy. Yok, o hille bolmasa, zeyq sadr bolsa, namaz okuýdy diýsende ýüregi daralar, mescide bar diýsende ýüregi daralar, roza tut diýsende, Hudaýyň her buyrugyny aýdan wagtynda oňurup boljak zat diýip ondan etiraz eder. Şeýle Hudaý ona zeyq sadr berdigi, zeyq sadr berdigi de onu gumrah etdigi. Onu gumrah etse de o iki dünya betbahtı bolluğu. Nauzu billahi min zalik. Hudaý tebarek ve taala hemmemize tawfiq-i hidayet berip hemmemize şerh sadr nasip etsin. Hemmemize doğru yola sapsın. Rabbena zalamna anfusana ve illem tağfir lana ve terhamna. Allahümme ec'al tawfiq rafiqana was-siratal mustaqima tariqana. Allahümme awsilna ila maqasidina hayr ve tub aleyna ya Mevlana inneke ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار واحشرنا مع الأبرار برحمتك يا رب.
Sen